Assalamu alaykum aziz dostlar. Sizin şahatlıklı günlerinizde, bagıtlı günlerinizde, toylu günlerinizde özünün video hizmetlerini hötürleyen Alem Video Studiyamızdan sizin için täze hizmet. Odalam habar berişimiz ýaly. Siz häzir ma'lum sebeplere göre öz öýüňizden uzakda bolsaňyz we öz ýakynlaryňyzy haýsydyr bir bayramçylyk, şanly senelerin biri bilen ýa-da adaty günlerde sürprizler bilen begendirmek isleseňiz, onda bizim şu hyzmatymyzdan, ýagny uzakdaky ýakynym atly proýektimizden peýdalanyp bilersiňiz. Bizim 63-63-30-15 belgimiz gece günleriň dowamynda sizin hyzmatyňyzda. Bize ýüztüň we özüňiziň uzakdaky ýakynlaryňyzy begendirin. Ene bize ilkinji bolup ýüztüň elbetde biz üçin nätanç insan bolmady. Ene bizim belli aýdymçymyz Begenç Kudykowyň häzirki wagtda Moskwa şäherindäki insi Kuwanç Kudykov bize ilkinjileriň hatarına ýüztü we öz agasy Begenci doglan günü bilen gutlamagy haýyş etdi. Şu gün ýagny 2021-nji ýylyň 19-njy may senesinde Begenç Kudykowyň doglan günü eken we biz häzir Kuwançyň öz agasyna niýetlen sowgatlaryny aldyk we öz toparmyz bilen Begenç Kudykowlara tarap ýola düşmäge taýýar. Bizden uzaklaşmaň. Ýenergedeki atladyýas bizim YouTube kanalymyza agda bolmadyklar bar bolsa, agda bolmaklaryňyzy, jaňa-jaňa basmaklaryňyzy, like basyp, kommentariýalarda öz pikiriňizi bizim bilen paýlaşmaňyzy ýatladyýarys. Onda näme? Biz Begenç Kudykowlara tarap ýola düşýäs. Ene bir şu wagt Saparmurat Türkmenbaşy etrawynyň etraf merkezinden Urgan Sultan Ejek Eňeşligine ýagny 8-nji mart owasyna tarap ýola düşdik. Kuwançyň bir aýtmagyna görä, edir bilen barjamadan Begençlanyň habary ýok bolmaly. Dogrusu Kuwanç bize şu gün iyi sakar bilen agasy Begençi gutlamany haýyş etdi ýa-da Kuwançdan öýdüňem wagtynda toýun çorlaryny köpýdiň. Şoň üçin bugün toýa gitmeli boldyk, ene toýdan gelen resmlerde görüntüde tarap ýola düşdik. Begenç doglamyny belliýem karş. Ay, eddir şondan habarym ýok. Saparmurat Türkmenbaşy etrawynyň Urgan Sultan Ejek adyndaky Eňeşligi. Ene nesip etdiginden 8-nji martda da geldik. Ene ede tomaşaçylar, biz öwrümizde bellenden sarga Begenç Kudykowyň öýüne geldik. Ene sowgatlarym bar bizde. Onda näme? Häzir biz Begenç çagyrys we gutlarys. Begenç. Begenç var mı? Senden Begenç öýüne barmy ýokmy? Bilemem. Begenç var mı? Çağır derden çağır. Oğlum kal. Oğlum. Öýüne bar eken ada. Begenç Kudykov. Doglan günüň bilen. Tamam. Aýtmadan çağırmadan geldik bir de. Ine. Bolsanyň adyny sowgat. Moskwadan geldi. Ine Begençden tuweleme doglamynyň wella oturan eken ýene bir gedek ömrüň uzak bolsun. Sunwatda da, durmuşda da uly üstünlikler ardy edýäs. Aýna Kuwançdan haýyş etmedik bolanda özüň çağırja bolmaly eken. Ýyldızda belliň. Bilen adamlar gelýär. Garnaşlaryny belawtys. Ýene men ýa göramadım bir. Seni var 5 mı hadi gittin. Buradan Geldik. 7-7 boldum hadi diýdiňmi? Ha. Aslında men var-a. Owa. Şu 5x5. Ýöne men 7 san görýän. Ha 7 idimi? 7x7 dedi bir çağırırsan. 7x. Şonda çağırırsan da. 7x7 bolan wagtda ökmen çağırýar. Şonda çağırırsan 7 san görýän. Şoňa çella çağırmasak öýkelim ýa. Ya öýkelim. Boldy. Ýöne Kuwanç ene şuňalyk demesi var-a bir şuňalyk bir begendirmek, gaýtmak, doglagyny zatlary bir çağıran doglagyny
Ona benim sırkarda şuna beğendim gowur eda. Çok ılığı. Yenenin şu ozumuzun adından salam edin. Enden can sağ ol ne dersen sağman gel. Soğununda sağ ol. Onu begenç Älim Toparmadyň adından sana ýene bir gezek uzak ömür ardy edýäs. Boş pursatda ýene bir bellecek salymym şu gün. Ýagny ne begenç bilen bir günne 19 may senesinde doglan ähli ýyldaşlarymyzdan doglan günler bilen gutlaýan. Sağ olun. Döwran senem sağ ol. İşimiz sünnik. Älim videoda sağ olaýan kutlaklarına sağ olun. Canın sağ olsun. Akıban tomaşaçılar sizem öz uzakdaky ýakynlaryňyzy begendirmek isteseňiz biziň bilen habarlaşam. Onu näme siziň bilen hoşlaşýas, biz inneki sapar siziň öýüňize barmagmadan gaty mümkin.